Salam aleyküm, men Devran Habarsız Galmayıp Beşiğinin 2. sezon 3. bölümüne, yani 103. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, ilki bilen 25. may sonku can günü bilen hemmeňizi tüýsürümden gutlayan hem de bıyıl uçurum bolýanlara Mediatama Topornyň adından ingo arzular. Kliplerimize başlayan söhbetçi Mayf bilen nara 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 aşık men Gülnara nara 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 geleydin Gülnara kim uğrunda bollum men de divana nara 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 geleydin Gülnara kim uğrunda bollum men de divana nara jan Gülnara. Azize Ağam Radva täzece klip ködürledi. Ayıp däl. Klipin üýtgeçjek tagamlary we berekella. Mekan Çarguluyev'dan Tolgun Ýangmy aýdymam klipam bet. Yeni sen bile gele gurlaşasın dinleňo. Jany ýanyna kesilýän sesin gurleňo. Tolgun Ýangmy diýenimde meni süýýäňmi? Tolgun Ýangmy eşdeňde men süýýänmi? Howluk Ýangmy ýene ýanyma Yeni bir täzelik legenda bagşaýmaz Berdi B ýadyňdamy? Täze aýdymçy Zübeyda Seýidowa men kim seň üçin? Men kim sen üçin? Dünýäň näme üçin? Ýat bolupmy inni bir-birime üçin? Men kim sen üçin? Dünýäň näme üçin? Aýralyk kyn gelen bir-birime üçin? Şadywaz seň adyň bilen. Seň adyň bilen dimal ýanyn ha yolgaryp ýene güzel ýan bar ha baglar gürülýe tindimma inni DJ Bega'dan hoşgal mektebim. emme bagyt paýlasyn kaklanjagyň ýany mehriban janadan edil mektebim hoşgal mektebim edil mektebim sen süýgän münasip ömür mektebim. Halypa Devran Saparovdan Barıň aýdyň ýarymy. Barıň aýdyň ýaryma gelsin meniň ýanyma sözleşeli bir salym şifa bersin janyma barıň aýdyň ýaryma gelsin meniň ýanyma sözleşeli bir salym şifa bersin janyma bir diwana delimin ýar mehrini görmesim bir perwana halitin ýar mehrini bermesim. Inni gelin Halypa Akş Saparowyň ogly Bayram Handan küçdepdi diňlädi. Babamın içinden sayladan süydüm seni ey kara gözeli kalan kaş köydürme beni köydürme beni köydürme beni kuş tepti babacak yolunda mirin galati dönem gitti yarım görünmedi karati dönem. Kavır şagajyklaryna gelemizde Begen Joraýew arzymy aýtmany geldim. Bege goýt ýa, syrag ýokda. Saz näle bolupdyr gördüňmi?
güzel yarım. Ardımı aytmana geldim. Ardım eşik güzel yarım. Ardımı aytmana geldim. Kolun yetmez al boynuna, bir görüp gitmene geldim. Kolum yetmez al boynuma, bir görüp gitmene geldim. Yeni bir täzeligimiz Kerim Hallı bilen Bike goşky. Ömrümün küýjüligi. Men sen näme üçin küýgen bilýänmi? Özümem tapamak soraga jogap. Ýöne arzulamyň baryna sen mar, olar şeýle bir köp sanasaň sogap. MP3 şagajyklarymyza gelemezde Betbelli bilen Swiss 347 Orso aýdyn çykardy Nirvana. Путь открывает твой телефон. Возьму и раздам нам по одной. Твои нижние летит, мы танцуем медленно. Нирвана. Давай без лишних вопросов на ты. Пусть нас запомнят молодыми. Все они мимо, все они не ты. Добавьте этой даме дыма. Inni kaydym bezzatdan uçjan. Düşüme gel oklasam men Pablo Picasso sen bana sorat men Pablo Escobar yalı milyonları yakacak. Uçuşa sasmala uçuşan hali bol mana düş men okuda yali. Instagram täzelikine gelemizde tanışlar ve tama bağışlar ikisi bile ulu konkursa başladılar. Aşağıda salgısını koyacak gatnaşın. Emmäňe salam mehriban dostlar we doganlar. Bugün tama başlar we tama star tarapynda izlemler garaşlayan ulu konkursa başlaýar. Konkursyň esasy bayram şu görýän garaşy onnaşy. Gelliginde ingo şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyzda. Bilbili genjemiz Jigsi Şamrat Oraz bilen kön aýdymy. Bir yanımda geçen zaman, yüreğimde gali arman. Bir yanım sen, bir yanım men, bu sevginin derdi yaman. Kanımda görmedim men bu sevginin lezzetini. Men çekmeli bolmadan bu durmuşum niyetini. Yalnız kalan yüreğimin derdini men çekerim. Yeni bir köne legenda bağışymyz Azad Orazdan toýgutluk aýdymy. Dostum bugün tutyan durmuş toyuny, adadın adından toyuny kutlayan. Şeýle toylar kemme eýde tutulsun, kemmeleň adından toyuny kutlayan. Bagda güller bolup açylsın batın, belinde tutulsun kış kuykim tatın. Şat günüňde dostlarım alıp turdasın, dostlaryň adından toyuny kutlayan. Gelliginde sizin gowarýan şagajyklaryňyň biri tesirleri okuma şagajygymda. Geçenki bölümde birinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Nurullah Seyidow. Salam Mediatema işiňizde üstünlük diýipdir. Gutlayan Mediatema Instagram'a ýazyp bilersiň. Arzu Kadyrova şeýle diýipdir. Salam Mediatema muşdoklary Go Pikir 100 bölümden soň ikinji sezon edeniňiz. İkinji sezonyň ikinji bölüm gaty go bolupdyr. Klipler gaty go daşa ýurtdaky ýaly edip düşürüp başlapdyrlar. Berekeller diňe öňe Türkmenistan diýipdir. Köp tawa. Marale Özva şeýle diýipdir. Begon şu aýdymy ilk aşkym hatırlatýar diýipdir. Biziň döwrümizde moda bolupdy, men 9-njy klassymda. Doğru. Nasirva şeýle diýipdir. Hey canelek, hälem täze aýdymlary dinlemek, görmek üçin Mediatema we canelek.
İşinize üstünlük diňeňe diýipdir. Goýjapdyr. Hıdır Kakeliýew şeýle diýipdir. Her gezek giýjak alan diňe menmi diýipdir. Aşakda tesirlerde toran yeni de bir gezek. Rozievna şeýle diýipdir. Salam hemme, wow, men birinji gezek 5-nji bilen 5-nji bolup ýazýan. Üstünlük meýetama diýipdir. Tijen teňe ýetişip bolýar. Plany şeýle diýipdir. Ağam diňe like başga söz yok. İnşallah 1 milyon olarsyň. Nesip bolsun. Şeýlerik bilen dostlar 2-nji sezonyň 3-nji bölüminiň soňuna geldik. Dostlar üsteren bolsaňyz geçen kabarsyz galma. Gep beşiğinde like tesbir at. Ýatlatmadym bolyn. Like tesbir 300'e deyten o. Yani diýjek bolýam ýatlasam der. Ýatlatmasam ýadyňdan çykýar. Gayrat edip yine bir gezek ýatlatýan like tesbir we bölümüň soňuna geldik. İňe saat özüňize gowjy serdin. Hoş, sag bolun. Dostlar ilki bilen 20. İkinci sezon 3. bölümüne hoş geldiniz yani 103. bölüm. Ha, onu diýmedim mi? 25-nji may soňky jaňly bilen himmeňi tüýsüreňe gutlaýan. 1 2 3. Dur YouTube bolady. 20. Oğlu bayram. Bayram han. Saparfym ol saparf bolar. Şoda Arzumy aýtma. gün aýdaýyn mene. Mene ordum şu zalmy. Ýöne işlenşi bis panto. Yani nemesi gowy. Minus plusu gelişi gidişi gowda işlenşi pes. Gatnaşyn. Nire geçtin? Aşağı gelim çıkmadı mı? Şu boynumda kızıl bolan olsa 1 milyon bolardık diye. Satıp fon işlerdik hemen diye ne valla dinle o. Dinle alo. Cemliyaz. Nara nara nara. Gidecek sen makikam. Şimdi ne yapayım? Kutladım da ne yamanı? Давай. Rozievna. Planı herif karaca atcanı. 3. sezon 3. bölüm sonuna geldik. Ya atlasana ya atlattı. Öyle ya atlatmasana bir şey diyemem.